Salam hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Sapara hoş geldiniz. Hoş bulduk Kemine salam. İyileşler selamun aleyküm. Buyur Kemine. Bu neyme buyurun edelim kimi. Sapara e, yine yollarım yapılma var arada. Bu birden yapılan okuyup geçen vurun ettik şimdi şuna. E, Azrak kengişlerini vurun edelse katı möhüm bu. Edil bir neme yalakrak görülýär bu yollar. Oň yapık däldi. Arkaýyn girip çykyp gördük diýen ýaly. Soň Türkmenistanyň azrak taryhyny pasport tarihinin gurun ne derse benim başıma gelipdi de zaran pasport çıkmaka gelipdik bizem Türkiye. Şimdi e, bunu ediyenler satqınlar var. Son gelmişekler var da şu zady gelmişekler satqınlara o nädip etmesini öğrediýärler. Olaram edip görýär ýoş-ýoşdan. Son halkdan hem ses çıkman son soň ullakan geňişleýin ýa-da uly maştapda edýärler da bu işi. Şonuň gurrun ne delse para ýollaryň açyklygy, ýapyklygy gurruny da ýene kommunizm döwründe de açyk däldi de. Şondan soň hem açyk däldi. Açylsa da ine bir daşındaklar içine girip bilmän galjak bir ýagdaýa geldi. Şonuň bir gurrun ne delse bu taýykaty möhüm. Adamlar yollar haçan açılýar diýip soraýa. Onun ýerine o ýollar näçin ýapyk diýip soralmaly da. Şo näçin ýapyk diýilen soragyň aňyrsyndaky nemeler şu. Sapara söz Hmm. size bereyim. Bolya ol Kemine. Yankı ilk pasport meselesinden başlaly. Şu pasport meselesi bugün çıkan zat değil. O düğün çıkan adam değil. 2 yıl bundan öň çıkan adam değil. 5 yıl bundan öň çıkan adam değil. Pasport meselesi yadıma düşen olsa 96-97 yıllardan pasport meselesi ortadır. O sizin köpüğünüz bunu bilmeliyseniz pasportuňyzda şo ýyllan pasport var bolsa o seyredip görseňiz şo taýda ýani pasportyň geçerli srok davnosty diýär. Geçerli möhleti ýokdur pasportlaryň, türkmen zagran pasportlaryň 96 ýyllardan edilip başlan pasportlar. Emmes şondalakdyr. Ödem yüzlerçe, müňlerçe problema çıkandır. Her şerkede varaňda, her tamojna varaňda yani üns verip seyredene şu mesele orta çykýanlar, onuň bu topor kemsitmeler, nemeler bilen çözülýändir. Ýöne öňkü döwürlerde belki de yani gatnalyanam bolsa esenki döwletlerine kän gatlanýar-da. O taýlarda bu zatlar kän üns verilmeýän bolmagy mümkin. Ol ýöne daşary ýurda gidiýänler, okap ýörenler, ullukan problemasy. Sebäbi yani surok davnosty, yani geçerlik möhleti ýok dokument, hiç dokument derler. Yani o adana ten pasport diýme. O inni şonu gurunýan edýän adamlar dokumentin yani geçerli tarihi bolmasa dokument bolmaýanlygyny bilýän adamlar bolmaly. O bilmän o taýlarda işläp bolanokda işlemeliler. Yani diýmek diýerler bunu bilýär. Ýöne ýeke türkmenden yani publiçni ses çıkan näler. Bu Türkmenistan bir eksperimentalny ýanky eksperiment geçirilýän zona ýalakda. Şular ne şeýdik göreli ne diýär. Yani karşılık berýän berenok diýilen ýalak deme.
Bağırlayan olmalı. Ne, gelen yeriniz şu. Şu çıkan yalat mı pasport demet? Yok, pasport öngüm şeylet. Siz belki yaşsınız, o atlar pasport nemeli değilsiniz, olun yönü. Bilmedim, ne için yılla çözülenini. Belki de şu 12-13 yıllarda normal täze yani pasport sistemi geçmeli zat diýilen soň soragyny goýup başlandyrlar. Onun öň turagy ýokdy pasportda. Men gürrüň bereýin onu sapara. Hani Men bäre okuwa gelen wagtym bir üniversitetiň içinde bir gazak oglan bilen tanışdym. Soň soradı da sizin diýdi pasportuňyz ýok, näme ýok diýip sorady. Menem aýdym pasport bar diýende. O diýdi ýok diýär. Hani görköz diýdi. Men aýtdym ýanymda ýok, sen ýanymda götermeýäň de onu. Diýdi mökleti ýok şonuň diýdi. Ol ýurdun içinde gezilýän pasport bizde de bar ondan diýär. Soň şonda demetdi. Hakykatdan pasport däldi. Son 2012-nji ýyldan başlap köpräk 2013-nji ýyllarda ýagny zagran pasport diýilýärdi. Aslında ýurdun içinde pasport bolma mümkinçiligi ýok. O sözüň özü hem ýalňyş da. Ýurdun içinde pasport demek ýagny porty ýa-da gapyny geçiş manysyny berýär-de. Ýurdun içinde biz gapy mı geçýäs? O ýurtdan bu ýurda geçiş manysyny berýär-de. Yani serhet kapısı. Biz yurdun içinde ondan buna geçemiz o pasport deyip yurdun içinde bir neme berýärler. Onun bir hiç ýeli ne vatandaşlyga değişleri var, ne de bir adamın kimligini ma'lum etme hususunda bir değişleri var. Ya da bir näme ýaşamak üçin bir yerden hak kazanýarmy, näme hak berilýärmi? Ona da değişleri yok da. Son diýdi dünýäde diýdi diňe bir san ýurt var diýdi. Ýurdun daşyna çykyp gören pasportsuz olamsyz diýdi de. O menem hakykatdan düşünmän soň kän bir jogap bermedim. Bir gyzyklanyp gördüm. Ondan soň hakykatdan mökleti ýok. Berilen wagty we nem berilen wagty var, ýöne gutarýan wagty ýok içinde. Şonuň ýaly bir neme? Indi 2012-nji däl 2013-nji ýyldan has köpräk adamlar alyp başlatsa Türkiýede de bu pasport bilen indi nemäňiz uzadamyz diýip okuwçylara aýdandy bilýär-de. Ýa-ni sizin pasportuňyz var, pasport berilýär, şonu alyp geliň diýip hatda okap görenler gyşyň içinde uğradandyklaryny bilýär men. Gyş kanýokulunda pasportuny alyp gel ýa-da entek gyşa ýetmänkä iyi berilenler hem bar da tanışlardan gidenler var. Şonuň ýaly bir ýagdaý indi 2013'ten hasaplasak 2019'a çelli 6 ýyl Türkmen milleti Türkmenistan adyny alandan bäri ýurt. el pasport oldu diýen. O 100 ýyldan bäri diýeli, 100 ýyldan bäri 100 ýylda diňe 6 ýyl bolýar, 6 ýyl mı diýdim? 6 ýyllyk pasportlu bolup bildiler. Ýani pasportlu bolmak näme diýmek? Serhediň daşyna çykyp adam ýaly hakdan ýa-ni neme halkara haklar ýene nämeler bardy, insan haklary, insanlyk bir nemäňden peýdalanmak diýilen bir zat. Şondan peýdalanyp bildik 6 ýyljyk. Orada çäkdiler, arkanda olam- hümmet bolmasa O täze başlan wagtda elbette çäkli bolýar, ýene diňe Türkiýe alýaty. Şu pasportsuz türkmenleri öz içine Türkiye alıp gezipdir şu wagtda çelli sapara. Hem okuwçy alypdyrlar, ýagny Türkiýanyň hem edýany aslında birazrak halkara nemesinde, ýa-ni Birleşen Milletleriň howaçylyk bölüminiň
ortağa koyan kanunlarynyň daşynda. Ýöne şonu 2010 ýyldan soň hasam güýçlendiripdir. Şu Birleşen Milletler. Soň Türkiýede gyssap başlaýar, Birleşen Milletler'e gyssap başlaýasa, näme de bolsa da Türkmenistany ýa-ni goşadyrnak içinde döwlet sypatyny berip ýörler-de. Hem daşky nämäni alýar, ýa-ni aldamak däl de göz görteli. Boyundan almaýar-da. Diýme kemine berde bu sebäbi bolmaly. Bilgisizlikden edýärlermi ýa bilgeçiň edýärlermi? Sebäbinden öň sapara näde edip bilýärler. Şonuň gürrüňini etsek soň şo taýdan çykmazmy kan sebäbi? Mene şo taýdan O bir soň üçin soňa ýetjek bolýarsa, soralar berýäniň büyük sebäbi onu ýa dokument ýöne udustavereni berenlerine ýa geçer taryhy bar da. Şu ýyla içinde diýdi. Onu ýa dokument demekni taşıýar da. Taryhy bolmadyk demäň dokumentin güýji ýok da. Şoň üçin näme diýen, bilmän etmeli däl döwlet bolsa, hökümet bolsa, ýa-ni şol işler bilen meşgul bolýan gurumo şu şeýle bolmaly däldigini 100% bilýän bolmaly, bilmeli. Bilmän bolan nokta. O taýlak barmaly däl. O Sovet döwründe de pasportlar bardy, taryh bar, geçerlik nemesi var. Näçe ýaşyň içinde o pasport çalşynmaly. Dokumentin hemme ýerde ýa-ni protokoly, prosedurasy beňdeşdir. Sovet Soýuzyna da, daşynda da, içinde de taryhy, geçerli taryhy bolmaly. Sovet döwründe bolup biler sapara, ýa pasport näme bolsa da respublikalar diýip bir olam goşadyrnak içinde neme beripdirler şolaryň arasynda gelip gitmek üçin diýen ýaly. Yok, pasportun deme Sovet demesinde gaty ıkçam kontrol aslında hem Meksik kontrolüne çağırdı. Ýöne o sistemi Türkmenistanda edip bolan nokta. Sovet Soýuzyny ýaşaman soň gaty neme ýa-ni el demesinden teredi ýa-ni o beýle zat däl, onu okap öwrenmek mümkinçiligiňiz ýok. Ýöne biz ýaşap nemetdik-de. Sovet Soýuzyny iki pasport edinmek hiç kime başardy diýenler. Başardy da gaty gizli neme bilen edilýändir. İki pasportly adam, o iki adam diýmek. Onam diňe şu ýa-ni gaty neme bolmasa bolan nokta. Ya da falşiw pasportyň bolmaly. Ol Sovet döwrüniň pasport sistemasy, kontrol sistemasy bu tidin bugun görýän türkmenleriň köýä Türkmenistana kälek däldir. Yo bolmaly däl diýen o Sovet döwrüniň sistemasy Türkmenistana gawat gelmeýärdi. Ýani pasport nemesi. Bir kimlik nemesine geçmeli. Dünýäde hemme kim ID kart diýip bir nemede ýöreýärdi. O da Ýewropada biz Ýewropanyň içinde uçamyzdy, pasportymyzy ýanymyzda daşamyzda bolmuş. ID kart bilen ID kartym däl şo prava Olan bolýar. Şo geçerli, şoň bilen biz bildem alyat daşarýardy da diýär. Menem Türkiýede şol neme ýani ulanýan käwagt. Ýani haýsy elme gelse şonu çekýände. Ýani sürüji kartlar. Biz öz nemämize geleli. O zatlar önümlüler. Sovet Soýuzyna näme bolany biz üçin özümlüler. Sebäbi biz 91-nji ýyldan bäri garaşsyz diýip eglan edilen bir döwletde ýaşap ýörse. O bizim döwrümizde 94-nji ýyl çykaýtdy da men pasportymda turok bar. O geçerlik möhüreti bar. Hemme adam bar. Ýöne 96-njy ýyldan 97-nji ýyldan şu zatlar şeýler başlatdy. Onum diňe ýaşan bilýär-de. Men ýaşanym men çağlamda elinde pasport bar bolun çok turogy ýokdy, hiç erkek bilen okdur orada. O her demeden geçecek bolanyň gatyly problemadyr.
İslendik döwletiň ýa-ni gümrüğünden geçende. Bunu bilmeyen neme de yok. Yani ilçhana Türkmenistan'ın ähli ilçhanasy bilýär bunu. Yani hiç wagt şu gündeme çıkan yeri yok da. Şu mesele ne ýalňyş meşeyle bu nemetmeli dip. Ne bu da soru galamat da. Näme üçin? Hmm. Bu ýöne düzeltilmeli da. Ýöne ýalňyş diýen bunu bize diýen lokan atly, yaragly, urşup alınmaly adam däller. Ya milyardlap ýatyryp edip çözülmeli adam däl. Bir lokan bir ähmedem ýok. Ýöne sebäp bolmaly. Yo onu özüň emetmeýän Birleşen Milletler Guramasynyň programasynyň içine girseň özü bolýar o zat. Etmeňe gerek ýok. O etmedili üçin iş ýa-ni biraz ähmet harjamaly. Şunu O etmejek bolsaň gaýtan Etmejek uly bolsaň. neme sarp etmeli-de. Garşylyk Ýok. goýmaly şu gerek Ýok. däl pasport diýip sähä. Ähli dünýäde bu mejburi. o Birleşen- näme üçin? Näme üçin şeýle bu bir näme üçin? İkinciden näme üçin türkmen gelenksiz? Bu ýa-ni şun gelenksizligini barlanýan döwür mükendiýänler şu 30 ýylyň nemesi. Bunu ýa-ni ýaşamadyk, daşaryk çykyp ýaşamadyk ýok şu. Ýüreklerini elden yüreklerinin üstüne koyup o doğru jotun aýdaýyn adamlar. Yani şu adam gurlayanam yoktur yekin. Ödüm 30 ýyllar şunu yani gündeme çıkaran şu meseleni ne içinde ne daşında adam yoktur. Sapara men ýene bir zady gurrun bereyim bunu has puhtalandyrmak üçin. Hı. Güýçlendireli bunu. Ne ýurdun içinden daşına çıkış, yani aeroportdan daşına çıkış diýip bir zat var da. Indi oğlanlar bir tek dokument doğrulamalı. O näme bolmaly? Gullukdan nemedene bolmalı, yani gulluğa gitmeýänligine değişil bir faiz almalı. Iň esasy kyn nemesi şol. Ondan soň gyzlara da 30 ýaşyna çelli yetmedik bolsa ýanynda bir hossary bolmaly diýen ýalyk bir düzgün tertip bar. Yazgyl däl bularyň hiç ýerem. Soňra o ýüküňi alyp barýan elinde. O torbalaryň var, hemme zadyň var, aeroporta barýan. Aeroportda hemme zadyň barlaýarlar da, hemme zadyň o näme üçin gidiýän, näme edýän, malakolar kim alyp barýar, mysal üçin diýen o neme var ya, goýuldylar süt. Bu şonu malak. O bana da birini goýup gidäý. Gün aýdýa sapara, hiç çekinmem duran oklar. Horojuk ýa-ni nemeleri görkezdi bir. Polis işgärlerini horojuk. Gapgara. Edil şonuň ýaly adamlar. Neme edip onu ver, bunu ver. Näme üçin barýan? Okuw barýan. Okuw var, neme diýädi? Okuw barman işläp ýörme ýene näme şon ýazatlar edip soň spisek tutýarlar aýratyn. Spisek tutýarlar şonda öz başymdan geçen de şu meniň edil okuyan nemämiň bir ýokarky synaplar bolýar da. Şonda okuyan bir gyz bar, şonam soradylar menden, şonu tanaýarmy, gördüňmi diýip. Şoňa salam aýtdy ýa. Ýagny şonda men bilipdim de ýazýandyklaryny. Ýa-ni çorny spisegi bolýar olaryň ýa-ni. Hemme kim belli bir näme ýazyp goýan bolmalylar da. Umuman hemme zatlar soraýa, sumkalaryňa aňyrty bärsine çelli barlaýa, hatda şunuň ýaly bir zat var, Sapar abi. 4 sanakmy ýalňyşmasam men geçen döwürlerimde yer var, 4 gezek sumkany nemelerden geçirýärler. 4 gezek. Mümkinmi? Soň ýene bir zat var Sapara. Gaýdyp gelen soň ýene men Türkiýe baran wagtym hiç ýyl barlanmadygyny bilemok da. Ýa-ni sumkalaryň gelýär, alýar, çykýar. Pasport kontrolünden geçenden soň hemme zada
Deme diyen dine baran yurdunda pasport kontrolünü geçmeli. Türkmenistan'a gelen vaktin Türkmenistan'ın vatandaşı Türkmenistan'a gelýän sumkaňy birinciden ölçeýärler. Bilmedim ýa-ni bularyň teresi has dogrymy ölçeýär, oňa düşünmedim. Ölçeýärler. Ondan soň içini barlaýarlar açyp elleri bilen. O açmana haky ýok el bilen. Eger ol nemeden geçen wagt düşüp gelip bir zat görketse açyp bilýär. Açýarlar soň şo taýdan näme getirdiň, näme üçin getirdiň, bunu näme etjek, eýle beýle şonuň ýaly soralar edýär. Biren tek nemelerden geçýär. Gelen wagtyň. Ve Türkmenistan'a giriş çıkış beýän köp ýyllardan bäri şon ýaly olam bizim döwrümüz iň aňsat döwrüdi sapara girip çıkmak şu gurrun beren nämem iň aňsat döwrü. Ondan soňra menem kän bilemok. Näme kemine bu zatları hemme Türkmen ýaşap ýördi. Bir ýyllar, 2 ýyllar, bir tapar däl, 2 tapar däl hereket edýän bolsa her geçişde şu kemtit bilen hemme jetiniň nemesini çekip gelýärler-de. Ýöne şu ýa bu zatlar diýen şu gündeme çykan. Hökümetiň gündeminde, ýa döwletiň içinde gündeme çykan. Taýda adam ýaşaýar. Edýänem şolar görgüsini görýänem şu içinde ýaşap ýörenler. O jurnalist var, o gazetçisi var, o ýöne şol işlere jogap berýäni var. Ýene de bir topar jemgyýetçilik diýdi, profsoýuzdan tut bir topar neme var. O bu zatlar görnenok. Onuň näme üçin edilýär? Bu bir maktany bolmaly. O döwlet hemme tarapdan kontrolde saklanýan döwlet şu zatları bilmeýän bolanokda. Sapara näde edilýärne bir nemedele üstüne duraly, giňişleýän olmasa da. Ne men häzir şol nemäni ýadyma düşürdim-de. Şo men Türkmenistandan gelen giden wagtym barlaýan nemelerini. Soň häzir pikirlenýän kabul etmerin şu wagt. Bu zatlara düşünenden soň olaryň sähe haky ýok. Seniň sumkaňy näde barlamalydygyna çel düzgün tertipleri var. Bu ähli ýurtda da bir meňzeşdir. Aşağı ýokary bir meňzeş bolýar. Sähe bularyň hemmesi Birleşen Milletler Guramasynyň howaçylyk deme protokolu boýunça hereket edilýär. Bu zatlar her ýurt öz kellesine göre goýýandyr diýip pikir etmäň eldeşler. Bu zatlaryň hemmesi dünýäde bir standart var. Şo standart boýunça edilýär. O şonuň has ýokarysyna çykarmagy eýem adam haklaryna garşy gelýärse, şolaram adam haklaryna garşy gelmejek derejede goýulan we dowamly insan haklaram bir ösýän bir zat. 20-nji asyrdaky insan haklary bilen 21-nji asyrdaky insan haklary ikisinden gäle. Olam demedi ýagny hasam ösýä arkaýynlaşýar adamlar. Soň bunu şu wagt kabul etmeýän ýöne şu wagtlar o kän düşünmän, o geçýän şo taýdan. Näme üçin düşünmän geçýän? Geçsem bolýar diýendi. O geçsem bolýar, o şon ýaly bir düşünje bar. Ay bilen ok da ýagny bir gezek geçmek bilen ömrü utaranok da on köp geçip girmeli. Ertesi bir gün garşyma çykjak. Olaram her nemede ýa gan içen itler ýalak gözler gyzarýar da her gezek has gyzarýar. Indiki gezek gelende gözler gypgyzyl bolýar. Şonuň ýaly bir ýagdaýym bolýandygyny düşünýär köpçülik buna. Buna nädip owa düşünýär? Sowatsız nesiller ise yine Hramf'ın yazan kitaplarını hiç kim düşünmeýär, muallimam okap düşünmeýär, many berip bolanok. Sözler bir-birine dengelenok, o sözüň izinden beýleki söz gelmäne haky ýok ýalak bir giden yarım Arapça, yarım Farsça sözler alıp giripdirler, onam düşünüp bolanok. Meselem näme diýe?
napagada diye pensionera. Nafakada olmalı da ol. Arapça bir söz. Nafaka diýmegem näme? Saparaga. Eciz, özgünlüğü görüp bilmeyen adama berilýän O pul diýilýär. satsal goroksuz adam değil. Owa sosial goroksuz adam diýilen. Men kabul etmerinden misal üçin onuň ýaly sözü. Yani düşünsem ýöne düşünen oklar ine şu söze kabul edipdirler ýoluň açık mı yapıklığı ne belli. Yani sen şu aeroporttan geçip yani uçara minýänçä düýtmeýdiň çıkarýarlar sapara. O hem sözlü var hem hareketli sumkalaryň aňyr bäri. Adamın yemetine de Ha, mertebetine de değil yaradı. hawa. Reýle adamlaryň mertebetine deyip bolýar. Bar galan zadyň bir gyra tüýşür. Ýöne bir şahsiýetiň mertebetine. O näme esasyndan o näme peýda, bu kime peýda? O indi o nädip Indi. edişleri düşünükli. Adamlar sowatsuz bolan üçin soran oklar. Sowatsuzam ýöreýit etdiler. Yani Hıranfun ya da şoňa benzer açyr sowan bardyr ilk başlarında bu işi ýöredenlerim. Olaram kim üçin edýär? Bunam Orsiýa üçin edýär, yani Russiýa üçin. Russiýanyň tabşyrygy boýunça edilýän zatlar. Demet kemine ne ähli postsovet demesini alıp görsün aňyrty berdi. Hemmesinden de şundalarak o bir biraderak adadarak beýlek nemerak öňe hemmejesinde şu problema ortaýyň öz nemesinde de şu problemler bar. O biraz başka formadadır. Ýöne şu postsovet demesine territoriýasyna giýrende bildirýärler şu zatlaryň hemmejesi. Ýöne ýani gadagançylyk diýilýär bu hemmejesine näme üçin bar. Ve şu at halkın garip düşönlü hemme kişi bilýär tenini nimetine duyup bölürde. O garipliğin o sidin garipliğin iň uly başka da sebäpler kändir. Büyük bir sebäplerin biri şu gadagançylykdyr. O näde diýerler, näme üçin diýerler. Ýani gadagançylyk barada kendur gün edilen nokta. Ne korrupsiya, oğurluk zat diýilýär da. O Sapara şu gadagan sözü şu postsowetlerde var mı kan yani? deme hemme ýerde de gadagan da gadagan diýilýär. Gadagançılık diýilen söz sapara. Gadagan diýip bir söz var da yani gadagançılık eýýän bu bir hereket bir düşünje ýalak bir zat bolýar da. Onu soňrak gelir neme näme men dilçi däl ýöne ýanky jemgyýeti garip edýän zat gadagançylykdyr. Onu izolasiýa, daşdan izoliýet etmek. Bulan oğurlap biljek pullarynyň kän ýetki ýetýändir. Şunu hasaplasaňyz şu wagt, ýani şu gadagançylyklan çäklendirmeleň Türkmenistana getiren ziyanını yüzlep milyar olur pul çıkar. Buna bir cevap vermeli. Gadagançılık bolanyny ýani halk garip düşýär, garip düşen halky towatsuz etmek gatan tatdyr. Onuň hem towatsuz bolýar, ýa-da öňüm garipliğe hasam gariplik bolýar, onuň umytsuz gariplik diýilen bir neme bar da. Niýeňe seretsen çıkarýarlak derler, şeýle umytsuz. Ýani ýagyr düşen diýilýär da mahallarda, zatlarda. Oňa ödel bir ýani individual bir ýakalap nemetmesen şondan çıkarwam bolan nokta. Ýagyr düşýär. Ine türkmen şu wagt şoňa geldi-de. Buny görerek gelýärdim. Bu gadagançylyk şu wagt ýani tamolyot ýok diýilýär ýapyklygy. Bu ýapyklygam 2002-nji ýyldan başlady. Özüm şulan gözüm oňundan.
Hem de şey yapık derli bir belli kısım. Buğun kıyırış börenler bulara gedek geldi. Çok için kıyırış börenler. O at kıyırmalı vakti 20 yıl. 25 yıl bundan kıyırmalı. Gıyıran olsalar hiç kime yetmezdi. Hiç kime Şu yetmez. adı o düşlen. O ne şu pasportun şey bol şey alak ağırdan geliyor da. Sapara ol neme de var. Ol dinge pasport meselesinde değil. Yine bir giden adamları yuvoş yuvoş yani oğurluk edipsin, yine näme edipsin deyip türmeye basıp yo edip başladılar da. Şu yıllardır da şu O 2000, düşünce 2000'li adamlar yok yıllar. etmeli. Tamam. Ama hiç kimsesini çıkarmadı ha demek bular yani devletin dolandıracak ya da bir yurda peydalı olup bilecek adamlar eyyesiz. Arkasında halk yok dediler. Şonu Kanunen yok, halkam yok. aa, inden bolsa yine hiç kim bağırmadı yankı. Şu an edecek olsalar madem tapmayanlar. Aa, Onu yürüt ettiler ödüm. Neyle diyorlar? Ne teni şu Türkmenistan'ın bedbahtçılığının ehli demesinde tenune kariyalar ediyorlar da. hmm, Ne bir adamlık devletti. Bir adamdan başka hiç kimde yer olayan nedir? Hukuk olayan nedir? Ben o minister yani şu eden ok diye onun eline hukuku olmadı ne etsin o? Ona dedin oğurlamana ruhsat veriyorlar. Yo uğurlamanam o da belli Yo değil. yo onu neme hava olan belli değil. Yöne sapara şonun yal iş etmeni ruhsat veriyorlar. Yankı Ay ona lokan neme değil sebebi senin elinde hukukun yoktu. Yani uğurluğun çekli olmalı. O as belki de as olayan nedir? Yani içinde düzgün kendine. O. Son 90% düzüdür. 10% içinde bol bilir. Onun yönü bir bilgili adam belki de 10 bin bilgisiz hiç saatsiz nimetten üniversite peydalıdır. Bir adam yetişme için, ne bir spesialiyetin yetişme için in ağzından o da anlatında bir zat bağ olsa genetikasında biliminde, alımında, hayatiyetinde, yemesinde, tertibinde, terbiyetinde 30-35 yıl gerek. Ağzından öyle in yukarı kuyruğundan ya orta uğrundaki yani spesialist değil bilecek adamın yetişmesi için. 3-5 tanesini yok ettiler. Son 30 yılda da birine yetiştirmediler. Yine O, yoğurdun gelenler. o yetiştiren deme de yok. Ha, yok, Ankara'dan yok. gelen alt yapısı yok ama. Şonun için de yetiştirmediler. Nemesini Ondan yap. sonra ne yemeğe tutuyorlar. Ben sonra yaşap diyorum değilsi. O. Ben şu devletin eden yamanlığımı öderim gözler tap bilen oklar da. Toplaymadılar. Yönü içi taşı. Ne taşında da kıyır görünür kendi. O minnalakin müngler çötünü yok ettiler. Ödem in ulu uğradat diyen oklar. Ne, şu sistemi, bir adamlık sistemi bolsa, sondan başka uğru bolmalı. Sonra da attığını o tira. O ne öyle beylekler uğru oluyor, o doğru oluyor. Sonra akliyetini yok kan bu adam. Ya uğurlapsın, un uğurlapsın diyorlar. O Maşini katı sürüpsün diyorlar. o milyarlar akıp duran. Gaz satılıyor bergili. O. Yine o şu Kurban Ulu'nun konvoy mu değil ya? Ya Akrara. Türkçe'yle ayttım ben. Umuman işe gelip gidişine bez var ya bunların protokolü. O. O şol nahil çalt gidiyor. 150-200 arasında gidiyor deyip biliyen. Beylekleri o 100 yani tezli 100'de deyip içeri alıyorlar da. O. Onu değişirler mi kanun? Hava. Şeyle oluyor. Yo o deme kemine sen demeni bir gururuna da otururken de böyle yani. Bu başka yere akıtacak oluyor bilmedim. O maktadım var olsa arkayın aydı vermelidir bana. Hiç nemesi yok.
Yok yok. Pikir aýtjak bolýan adamyň sözü bölünýän näler? Öwren günü kemine. Bu zatlary aňartynda bilýän adam bar. Bu propagandasyna ýöredýän nemeler bar. Bu hemme jeti ýa stihine diýilýär-de. Ýöne tebii öz-özünden dören ya bolýan zatlar bolmasy mümkin däl. Sebäbi yaman ýanky zynjyrly gelýär-de. İlk bilek önümçülüğü yatırmalı, halkı gariplaştırmalı. Onu etmek için çäklenmek ýerilmelidir. Gitmeň gelmeň çäkli bolmalydyr. İçindäki hereketin çäkli bolmalydyr. O mümkinçiligiň çäkli bolmalydyr. Informasiýaň çäkli bolmalydyr. Bilgiň çäkli bolmalydyr. Onuň üstündäki barlygy kän bolmalydyr. Sen aňtatly işler ýala etmeliler. Zınjır gidýändir. Onuň mün tanak iş adam sabah bolsa ikisi üçü aýakda galar, bäşi onu galan 900 800 batmaly ýa-da taşlamaly ýa-da burada. Ne 98-nji ýylda aýdana 6000 mi 8000 mi? 8000 diýär. O hususy kärhanany bir neme bilen, bir adamyň goly bilen ukaz çykaryp yapdylar. O taýda Hiç kim näme üçin garşy çykmaýar, ine şo taýda. Hertinde 10 adam işleyen olsa 80 bu adam bolýar iş yeri. İň azyndan o taýda 100 200 300 iş yerli işlerim var da. Şu arada gururun eden var mı? Halk yoktu. Şoň üçin bir tamsygyrak ýa-da bilgisiz ýeke gurbany gulduru ötüp görme. Jemgyetiň özü şeýle bu. Ine günäni ajam bolsa üstüňde demetmeliler. Yo paylaşmalı Sapara. Günäni paylaşmalı. Neme tarapan bolmalydyr Sapara ýatkynlygy, ýa-ni hususy ýeşiligi ýatyrdyk. Ýa beýleklerim gowetdi diýär. Gowetdi diýär. Onuň arasynda da Sowet taýudy gowdy, şoňa dogry gelsek, ýaýrat başlaýarlar-da. O döwür gowdy. Neme bar? Eline temine ýeri almak üçin 1917-18'den başlaýar-da. Türkmenistana, Orta Aziýa 20'lerine 22-nji ýyllara geldi 1900. Adamdan elinden yerini almak üçin size yer verecek, garip gatara yer verecek deyip o adamdan elinin yerini alırlar, bağlını alırlar. Size verecek diýip alırlar. Inni şu bilen halk şu raboçy Hristiýan diýilýär-de, işçi daýhan sınıfını baýlardan alıp şolara verecek diýilen demesinden. Ne aldyňyz o 70 ýylda näme bolup galyňyz? Bir neme gurur? Berem sizinki däl, bunu sizinki däl. Sapara kiçirek neme gurur bereni? Toprağı paýlap berjekmişler diýip ýurdun içinde bir ýerine gurur beripdir. Ýaşy ullakanrak 70-80 arasında tiýal ýalňyşmasam. Soň ona gildipdir on döwletiň elinde durany has o baý hasam baý bolup gidýär diýip aýdýarmyş-da. Ve toprağı alsa. Bu de Sovet Soýuzynyň hakyky adam da şo döwürde ýaşan gece-gündüz şo ertekler diňläp ýa şu gelen ýaşyna gelipdir-de. O adamy inandyrmak kyn bolýar. Inanmagyna geregem ýok. O adam bar toprak bersen hem işlämem bilmeýär, hiç zat derdine ýaramaýar-da. Ýöne şu düşünje bar. Köp zatlary dogry görkezmedýärler. Sapara ýa ýoluň ýapyklygy. Näme üçin aýallar daşna çykyp bozulýar. Onu edil nemede edýärler. 30 ýaşandan soň çykyp bilýär. Diýmek näme mana gelýär? Ýa-da ýanynda ýoldaşyň bolmaly. Bir ejeň bolmaly, ýene bir zat bolmaly.
diýilýär. Soň ha diýe onda aýallaryň namusyny goraýa diýilen düşünjäni berip edýärler buna. O Ýöne guru ediler o bu zatlar netijesine, hiç wagt. netijesine seyredim şu an. Ýurduň içindäkilerin gurrun berýärler. Her bir aýalyň 3-4 äri bar diýerler-de şu an. Aşgabatdan gurrun berýärler onu. Owalaryň gurrun edemzem okşubat. Ana. Tamam, onu biz gurrun berip bilmers, häzir onu dogly ýöne agyr nemelerem bilýäs. Ýurduň içindäki nemeni. Taşın nakam belli. No. O neticesi demek burada diyen olsa tersini burada da diyorlar. Tersine diýerler owa. Şonuň üçin sapara bular hemişe berkidip edýärler eden işlerini. Ýani halk ýugdýa diýäse, şo näme üçin ýugdýa? Topragy bermeli däl, näme üçin goňşyň has baý bolýasa, onuň elinden iş gelýär. Olam islanok baý many. Ýurtda şonuň ýaly bir ýarış bar ha. Ene şol kommunizm goýup giden nemeleri eger miras diýip biljek bolsaňyz, şo. Hiç kim baý bolmaly däl. Baý bolana ýamanlap bermeli. Onam kompartiýanyň bizlen gullukları ýok etmeli. Olam awasaň keýpi ýerine gelýärdi. Az galsa menden has baý bolýardy. Öňüni aldym diýärdi. Şonuň ýaly Kemine bizde ne devletin kuruluşunu gerekli kuruluşların artları hem becesen bar devlet topçuluk komiteti bolýar, ministrlik bolýar. Ondan bu süýdük atygy, prokurory, o üniversitetleri hem becesen bar ady var. Ýöne şu edýän işleri şu taýdaky işleyen adamlar nägilem orada watanyňa hyzmat edýän ýalak işe gelip gidýän. Şu atlan hem becesi ýuwaş bolsa da biraz pikir etsem düşünüp bolýar da. 95-nji ýyllarda her ministrlige KGB'dan bir ornatar goýýardylar şu taý. Goýup başlatdylar. Bizden soň bizim döwrümizde ýaňy başlatdylar da. Edil biz oňa düşünemde oktuk. O döwlet topçulugy bolsa o hiç kimin garşy däl döwletin topçulugy bolmaly. Hemmekse düşünüp bilýär. O bir türkmen oglany hatda ady ýazmy şonu oglan ýanmady. Sen guruluş neme diýdik o kabinet berdik. Ondan işgärler bilen guruluşyp başlanyna eýem işgärler gelip aýdýatdy. Men bir bawat etjek bolýar planda. Ay bir bawat etjek bolýan orada bolýar. Bir bawat ediliber diýende. Onun oglanyň özüne de çağırıp nemetdim näme gerek bolsa diýdim. Yani informasiýa bilgi ne adellerde bardyr ne ýa-da gelip ay neme berer o bermeli taýinlaň diýip berer. De bir gidli neme zat ýok. Onu bir bawat etjek bolup neme bermer. O edende de gelip aýdýarlar diýdim. Kollektiv şolar ýalarak diýdim. Şuwa da soň bolup bilseňiz bilemok boly. O her bir bawat etmäler baranny ýanyna çağıryp neme diýen bolmalylar. Onu gelip aýdýar işgär. Bir iş bilen boluver. Şonu näme üçin edip başladylar? Baňam doktuk da. Ýöne 4-5 aýdan soň bir işden aýryldyk. Olaýam soň ýaýrak gidipdir da dogly. O kontrol aldylar, bölümçilik çökürdüler. Durşuny çökürtdiler hem pudokluk bartyat. Türkmenistandan suat öňen zat bar. Näme üçin edilýär? O gadagançylyk näme üçin garyp boljak bolsaň şu gadagançylygy ýerilmeli. Dünýäň hem ýerinde şonları işleýär gadagançylyk. Erkinlik ýok ýerde. Hiç sat bolýan nädir?
Onu biliyor diyorlar. Yakı Türkmenistan şeyli olsa on yankı bizim samtıklarımızdan görürdük. Yani Özbekistan bundan beter. İnşallah atlar ya has beter. Şu at açılıp başladı bura. Hmm. O bir ganimidir Kazakistan, onun Kırgızistan, o kalan hem bir sondan Belarusya hem üç küçük Türkmenistan. Hiç üç küçük geri yok. Hmm. Yani Belarusya'da iPhone çıkarıyorlar. Ya drone yatıyorlar. Ya da robot çıkarıyorlar. Yok. Ne şu ortaya teatirine çıkmalı ilan demen büyük demek şu. Bunun elinden hükümeti almasak bu da atlar devam etmeli. Bu başka nimeti yok. O ne adı almalı? Bilen mesele burada. O ne adı olmalı ne? Hem de O kimden sonra. kimden almalı? Hmm. Hükümet kimden almalı? O ne adı almalı? Ne şu duruşun, şu yağdayın bundan ayrık udok devam etmeyeceği kellesi çalacak şıkırdıysa bağır adam demeyece düşünenler. Şimdi bir de Muhammedler bilen bile evukatsa değil ya da gidip bilmeyecek kategoriler vardır. Sizin hem yanda girip bilmeyen de o kategoriyanın içine. Hmm. Belki de içinde girip bilmeyen. O, sizin kalan dahil olacak. Şunu düşünüyorsunuz. Hopsuluk ya yine şunu eski yani beyleki nemeleriniz var. Yani şoları yüzleniyenler. Bir hükümet yani şoları eğileri evkiyut edecek diye o da edecek etmeyecek o da belli değildir. Şu eşelonun içine ya şu tamalıyordun içine ya şu maşinin içine size orun vardır öyle yani. Yoktur öyle fikir edin. Bunu biz ne yapayım tarihi yani 96. yıllarda pasportun ne yapıp başlandı. Yani daşerik çıkma, içerik girme, qadağançılığı 2002'de başlandı. Ne yapayım öyle. Hem bir adam bir baş var da. Soğunun şunu geliyordu. Şunu piyade. Onu bir ödünde gelende duyuyorsunuz da Türkmenin köprüsü şunlarla yemesidir. Yani burç ağzı burç ödün kagirende ağuya da. Başka birinin kaynemedenler bildiren yok da. Qadağançılık yani tam oluyordu mümkün olmayan yağdayı 2002'den beri var. Münglep karışıklıklar vardır. Sonra bilmeyen Türkmen yok. O size gerek gelmedi öttünüz ya da. Şu atkı emedik börünler vardı şu qadağançılığı. Köyrüklep börünü ya da şundan pulgadan börünlü. Ertede oluk çağlarım şunu alıp olacak. Vay dat diye. Umulmanlar 5 gün, 5 yıl ileriyinde teretecek olma. Şu rejimi uğrap görün adamlar vardı. O, şu yok korku ne be? Evukatı edilenin size yer var mı? Şu soru ödünüze cevap verilen şu soru. Yok olsa işleşmesin halk bile. Olmasa da ne kimin düşman, kimin dostluğunu var. Kim geçenler gelir. Hem de adın cevap gerçeliği düğünün ansarlısı güneyati yengil oluyor da. Yani yitki sağda oluyor. Kulun elinden yani devleti
almasan näme bolsagy görünüp tutan. 30 yılın aşağı gidişini demedim. Bundan ağrıyım yok olup gitme mümkünçülüğü yok. Ya, iqtisodiyat duruşuna kolaps diýilýär. İşlemesi mümkün. Qadağançylykda iş sar işlep bilen o. Näme ya eliňde ýyldy tutaýyn. Qadağançylyk özü jenaýat. Oğurlukdan hat ağır. Siz şu qadağançylyk bilen getirýän ziýanyňyzy oğurlap bilýän näle? Soňa düşüneňok. Halk azat bolan bolsa, yerli suwly bolan bolsa, milyonlap iş yeri bolar. İşçi gücüm yetmeýär Türkmenistan. 94 ýyllarda da işçi gücü ýeten ok. Bu arada gurrun eden yok. Gurrun etmeli utanıyorlar da. Utanýarlar Hakikaten mı? o işçi gücü yeten yok. Hmm. Türkmenistan'daki şu atkı edilmeli işler var da. Türkmenistan'ın el gücüyle yeterli hele. Yani iş yer olur. Yoğurun etmedi, kanalizasyon etmedi, tuğun etmedi. Elektriğini çekmedi. Hapağını artmadı, akıtmeli. Yani perdeni işlemeli. Hem beceti iş yeri. Özüm kazançlı. Nemelen müňde birine aýdýarlar biz. Oturýarlyk milyon sanak neme var. O gadagynçylyk nemesi üçin edip bolanok. Şoňa düşünmämiz gerek. Yani hökümet ýalňyş ya dogry diýen bolýany biz özümüz hem dogry däl. Şeýle düşünmeli. Düşünjän diýetdir. Hemmekin paylaşmalı Sapar abi. O Verilen yanlışların günahsını hemmekin o paylaşmalı. ýaraýlyk diýil ýa-da ýaraýlyk oğurlukdan berbe de kendine. Ödem gözünün oňunda edýärdi, halkyň oňunda görköz. Näs bunyň şu şey diýendim. Näs pasport meselesi o. Şunu bilmeyen adam yok. Ben yaşımdaki adamdan bilmeyen yok. Ola şeylet diyer. Özüm közenmediğim yoktu. Daşına çıkan orada. Yani sesin çıkan yok. Özüm gündeme çıkan yok. Bu hiç probleme yala gidiyorlar da. Bu sonun näme bilen gutorjagyny. Ödöňünü getirip bolanok da. Ne? İlleşler ben biraz fikir etmeli orada. Ya sıcak bolsa. Hem adam bir gizicik başı vardır. Soňa näme ula ýaryk diýendir. Owda adam elbetde adam edir şonalaktır. Cemiyet yani dep görkezmese, garşylyk görkezmese, ay maňa gelen ok, men şunu aşyp bilýän diýerde. O köp türkmeniň huýat et şonalarak. Ay et bizä şu günümizde görüp ber. Gelende görüber ýatsa diýe. Yani hukman gelýär. Ana. Özüm elbet durup gelýär gitdi içe. Ne şu wagtda şak türkmenler. O ne etmeli? Ne şu adamlar karranda tenzi nemesem yoktu. Hiç daşitası yok. Yani gorağı yok da. Keseli olanı da şunun alıp. Karranı da şunun alıp. Bu dünya ne hem çıkılır? O yekesire diyorlar mı şimdi? Yeke olanın goğudur. Ne olmak elbette.
hiç sat bolondan yeki olmak katı oldu. Yıkmana gerek diye yalak ne derlerdi. Sana gerek değil olsa hiç kime de gerek değil oluyor. Katı ağır nemeleri ya baştan geçiriyor. Bu halk gönlünü düşünün o. Yani düşünüyorum ya düşünmeye lügat alyan oldu ola onun ömürde. Böyle üstüne gelen son neme çiğirip başlayarlardı. Ne şunu çelli araştık mı? Yani sizin başınızda edilecek zatlar enterim kan. Bu da inkonklor diye olma mümkün enter. Yani şu tayda o rolü deyip ortaya çıktık biz. Olmadı bizim hin edip gör. Sebebi bir idea sorun bir de bulur halk düşmanlık korku diyorlar. Beyliklerin ınanatı geliyor şu an. Tamam. Sizi azat etmeleri şu halk düşmanlarının elinde şu an. Başka sizi azat edebileceğim yok. Kurum yok. Şu zatlar dile beni getirmelilerler belki de. Tamam. Şu görünür gelmeliler. Demetmeliler. Yeter. Korkuyor. O da 100% yalanaken onu ne Yalan. görü geliyor. Yalan o zatlar bahane hükmünde öğredilen neme. Bu utanma diyorlar korkuyas deyip sapara ama şoňa hayran galýan. Utanman korkuyan deyip aydyp bilýär. Men korkak diýär, korkagyň üstünden gülnýän bolmaly benim düşünşüm boýunça. Korkak adam Yok, iň aşaglyk adam diýip bilinýär. onun derdini yeke öğü çekýän olsa cehennem sen korkup bilersin. Yönü bunu ilkulak bir bölünün üstünde barlak görýärler. O yuttu mu? O ikinci safar ha tağırrağın, üçüncü safar ha tağırrağın. Ne pasport nemesi ne son tarihini tereden. Son 30 yılın nemesini, dinamikasını, nemeler bolup geçti. O şu ýagdaý nädik geldi? Gelýär. Ödem elementar şeyler ansat çözülýän dat da neme kemine. Gurrun edenine diýen dat da onu ýöne bu getirýän kynçylyklar kene. Daşyn. Müňler sadamyn. O käbiriniň da nemesini öňüni ýapýar, ömrüni köýdürýär. Sähel zat bolun ýöne, sen pasporty hiç kimde. Hiç ýerde hereket etmiyor. Üniversite daşında sen deginin daha şeriyanam oldu. İş kurap bilen yoktu. Elinde dokümentum yok. Öd adına. O burada edeceğim oradan başka birinin adını etmelisin. Çay alacak olduğum şunlarla, iş yer alacak olduğum şunlarla. O senin adam değil. Yoksa adam bolmadığı orada bizim halkımız ne katı genç zaten. Böyle bir kısarak diploma maddi görünüm var. O 1 milyon pulum maddi görünüm var da. O tem çok 1 milyon pulum bilen adam der. Haydi ben oturuyor da bu ömürlük atmıyor. O son ne? Sapara bu büyük bir ullakan bir eksperiment olmalı bir millete. 21. asyrda nädip ýok edip bolar. Inde öňkileri ýaly uruş, gan döküşüklük döwri gutardy da. Näme de bolsa da. Deňeýän bolmalylar. Bir milleti nädip ýok edip bolýar. Poligoniyalak diýen. Nawa. Ya bular vaksinasyny hem şo taýda deňäp görýärler. Nähil bir syýasy oýun etjek bolsalarym ýene şo taýda deňäp görýärler. O poligon ödem bir milleti kutordular. Millet yok yalak. Bir milletin üstünde şu zatları edip bolýan olsa bu milleti bolluğu derler.
Yok yok. Yani başka bir yurtta edip görsünler. Misal üçün Kazakstan'da. Ukrayna'da edip bilmediler. Yani Kazakistan'da da deneyip görsünler bundan sonra. Bizimki bir has ağır bir yağdaya gelipdir. Ödem yokorku dank eşelon ip ödün yeme diyenlerin katı dank bana seyredip ödüm bu yandaşından. Televizyonda Azerbaycan'ın ilçihaneti täze ilçi verilipdirler. Türkmenistan'ın Azerbaycan'ın täze ilçisi. Yani veritilin rahmatı veriyede Aliyev. Şonda gürleşini demesini ödün alıp başına bu teredin. Yüzü kudası. O bir milleti teslim ediyor. O yani uyruğu yamdın akı deme yalak. Hmm. Özüm ilçi bu derece bilimsiz, soğutsuz bir dayıhan ya işçihanem edem o. Bir devletin ilçisi. Devleti tetli neme diyen. Dava dediyen. Şolarum kuyrukları yanmadığında. O yani Alif diyen fikri diyen. Düşünýändir, görýändir, eşitýändir, bilýändir, informasiýasy bardyr onun ýöne. Bulardan hiç tat çykmajany. Galan ýerde şondalyk. Sen bunu ödleri görkezýärler. Görýänmiz, görmeýänmiz da näýle. Adynam bilem zok, adynam bilem zok bol gaty bet gelşik. Ýürek bulanç, utanç. Ýöne şol taknan öýdi. Başka hiç nemesem belli ýek ýöne 4-5 minutluk takna. No. Bizim şu ilçilerden pasport hantama, yani käbir çözüm hantama. Ol nemeleri sapara ine güýmeme üçin daşynda bu ullakan bir neme gerek de. Näme diýilýär o inglizçe effort diýilýär. Bir zähmet ha. Bir zähmet gerek de şu. Bir giden halk var. Pasportsuz pasport problemasyny çözüp bilmejeklerini bilýärler. Wagtlança bir zat oýlap tapmaly. O wagtlança zadyň nemesi bilenem şu ilçihanada, konsulukda oturanlar pul gazanmaly. Aýmurat mysal üçin 5 milyon dollar oturan ýerinde pul gazandy. Şonuň ýaly näçe adam bar her biri 5 milyonu 6 milyon dollar gazanan bolsa. O nemi işten qıraat çekiler, qıraat kutoryansa nemedir? Mawa öý alsa nemetse o daşynda da galya bularda. Bizim Türkmenistana gitmeýärler ýöne. Ene şu daşynda şu adamlar güýmemek üçin ullakan ine 5 milyon törediler bir adama. O pulam halktan alıp berdiler. Düşüp bilýäňizmi? Ýa-ni onam o nowotu durup menden al diýip berýärler o pulam aýmyrada. Aklyň daşyndaky zatlar bularyň hemmesi. Bu ýurdun halky ha entek o düzelermi diýip sorasaňyz, ýa-ni köp adam şonu soraýar da. Kaçan düzeler millet diýär. Yeme bu näme düzelýär diýsene bu düzelende. Ene çağırlar vardır. Şolun üstünde işleten çağırları yeni atatın terbiyelep başlıyor da belli demeden son. Onun yani birinci uşak 40-50%, ikinci uşak 60-70, Sapara 80% şeydik geçip gidiyor da vaat gerekli bu zatlara. millet diýmek o 1950-nji ýylda dolup 2020-nji 30-njy ýylda ölen adamlar däl. Ondan öňe hem bar. Şu yıllardan soň dowuljaklar ama millet. Yani milletin düzelmegi diýmek ýa soňky nesilleriň düzelmegi diýmek. Häzir gezip görenleriň düzelmegi diýilen bir düşünje ýok, ýalňyş bolmaýar ama. Ýa nemesine tebigatyna ters gelýär. Ýa 80 ýaşyndaky ýaşul toprak
toprağın bir adamları verip bolar mı diye, olar bay bolup gider diýär. Aýdyp dur. Ondan diye döwletiň elinde bolmaly diye. Toprak adamlar bay bolmaly däl diye. Şolar garyp saklamaly diýip duruşdy. Muny düzeltip bolmaýady. Bir iki ýyldan soň gitjek ýerini hemmämiz bilýäs. Şonuň ýaly soň ine gadagançylyk diýdiňizde sapara, şoň arkasynda gaty ullakan bir neme ýatyr. Dünýäniň hiç bir ýerinde gadagançylyk diýip bir kanun ýok. Düzgünem ýok, bir düşünje de ýok. Türkmenistana getirip bilipdirler gadagançylyk diýilen düşünjäni. Keyip edip neme diýerler özü. Mawa Yurdun daşına çıkacak olanda o senden başka devlet kabul edecek olanda senden dokument sorap ne edecek. Yani bir cinayet etmedik bolsaň, yani tüydüň bir karary ýok bolsa, o näme çäklendirmeli. Hiç bir yani logika diýen sebebi ýok da. Yani şunu diýerler. Bu aňartynda kazanç ýatyr. Onu urnapdyrlar. Ya şu gadagan edilen adamlara 20-30 miň dollar berip daşına çıkmalmış. Yok gadagançylyk Biznes tollar. korrupsiýa ýol açýarda gadagançylyk. Yani gadagan etseň sağından çepinden bir yol gözlemeli. Arka kapıdan çıkmalı. Ön kapıyını yapıptırlar. Arka kapı yok olsa da şu taydan kapatçıyalar. Gadagançylyk. Ondan soň bu näme bolýar? Bu jemgyýetiň ýanky ahlagyny bozýarda. Ahlak diýende ol näme manyda düşünmäň ýanky. Ine Türkmenistandan çıkacak olup tanış gözleýärler. Elinde de o 2000-3000 dollar pul var. Kime versem meni çıkarar diýip ýörlerdi. Ne bu diýmek ahlagyň bozuklugy diýmek. O sen birinciden pul verme demen ýok. Mecburiyetin ýok. Mecburlugyň ýok pul bermäne. Ondan soň çıkma hakyň var senin islesen. Sen alýan bolsa başga ýurt. Ýanky nämäni başda gürrüň verenim. Türkmenistanyň aeroportundan geçip daşar ýurda çykýança entek mentek çıkarýarlar da. Hemme ýerler dörüşdirip, soraw berip. Seni gitjek ýurdun alýan bolsa sen bu taýda tutmana haklary ýok bularym. Olaram bir ýanky barjak ýurdundan has beter de soraw edýärler. Geleni näme for diýerler onu. Yok gelende sumkany ölçeýärler. Türkiýeden giren wagtyňa ölçäp berýän onu taýa. Barlap girýän, ölçäp berýän. Ya samolyot getiren bolsa saňa näme näçe kilo bolan. Onu ölçäp görýärler. Deňeşdirip görýärler bir zat. Umumyň ýanky ýokardan taglymat berýärler de buyruk diýip aýdalar. Şunu bir adamlaryň gözüniň öňünde näme diye krahabor sistema da sapara bir işeden çekilli olmalı da ine döwlet o bar güýçli islan wagty sumkaňyzam ölçäp bilýär diýär. Şoň ýaly bir ýagdaý bar beýnensak da. Indi şu gadagançylyk ine sowatsuzlukdan emele getirip bolýar. Sowatsuz bolsa bir millet, jemgyýet gadagançylyk getirip bolýar. Bolmasa getirip bolanok. Yok. Olmasa getirip bolmaýar. Yani bir adamın erkinligini elinden almak için onu sowatsuz etmeli birinci nowatda. Şonu ne tarihini, medeniyetini ýadyna çykarýarlar diýär. Orslaryň o nädip gelişini ýadyna çykarypdyrlar ýoksa Yok, müň ýyl bolanok düýün boldy. Edil düýün boldy. Ýöne düýünüň demesem ýok. Ana ne kadaklar tuğulü malades o şolar gaty kän filmler çykartdyrlar deme. Biziňki Kazakstanyňkydyr has elbet bolan onu men gaty gowulýan. O garlardan neler eşitdik kemine ýöne dokument ýok gurrun berýärler. O iki ýyjynlylar oturup gurrun beren ýaşlar bilýän. O nähilek memeleri geçirilendi. O biz çağadyk
10 yaş, 12, 13 yaşında çağlar. O atlara kendir demedi düşünüp bilem doktuk. Onu şu at iyi de seyretlemedi ya. Şu enemin beren gurrunlar da şu at täreden demedi yani. Beren gurrunlar yadında oluyor o at düşünüyor o keninde. Şu karışlarından şu aeroplan bilen demedi. Yani kukuruznikli samolyotlar oluyor da. Şoň bilen näme ýöne ýa pulemyota tutýarlar diýe de. Halk bir ýer göçüp barýan bolmaly. Şu Orson biraz aňyrak gidelip näme diýerler bolňa ýene de gyran ýetdi aňyrdan çekildi diýe de. Ýöne leýs diýe ýöne jehet bolup ýatyr diýe. Soğusu görüldü garry. Bize de garrylymyz gurrun görýär şundalak diýip diýe. Orsun bir imperiya planam bir gaty näme ýütgeşik. Hiç bir dünýäniň nebesine benzen ok. Şoňam taryhy inni açyp başladylar şunu terediň öwreniň düşünün şuda atlaň hemme jeti ýa bizim Sovet demesinde alýan taryhy, medeni nemelerimiziň köpüsi falsifisirlidir. Falsifikatçy diýerler. Ýa uydurulan formadadır. Şa Orsun taryhy hem şundala ekeni. Şu atlar çykýar, gatken çykýan materialler bardyr. Okan öwreniň nemedin. Bu taryhynyň aňyrdan gelişine demek. Ýasama taryh. Ýatama. Özüm hemme siyasi neme bilen propaganda bilen ýuwurulan. Özüm diňe Sovet nemesinden däl eken aňyrdan Orsun imperiýasynyň nemesi. Bu Sovet Soýuzy şu imperiýanyň bir dowamy. Bunu ýa revolýusiýa diýip neme diýerler bolu. Ýitgen nemesi ýok. Ya şu adam şonu dikelçek bolup can çekişýärler. Birden alkaşlar. No. Ay alhas bolup neme de däl bolup dönüp ýa-ni karteliyalak bir zat da bolu. Ümme şoňa urup durup. Yani biz netice çıkarmalı. O döwleti bulan elinin o näde alınmaly, morta alınmaly. Gelmişekler bilen satgynlar ine öňümüzdäki. Näme? Şolaryň elinden alyp bilmesek o milletem däl bolýas. Millet bolup bilemdok. Ine nemäň içinde de türkmenler bardy da Kerk Erbil'de. Şolaram yitip gitmäň nemesine gelberen türkmenler şolar. Suriýede de var. Suriýede akam şundalyk. Olara başga ýurdun içinde, başga bir milletleriň içinde diýelim, biz öz ýurdumyzyň içinde sana ýerimiz ýok. Yani bu neme diýeki bu Berdimuhamedowler ýa Niýazowylar Sowetçy ýa nemesi däl o galandan şundalyk bolmaly bu zatlary düşünmeýän bolduk. O Sowetliler hem bardyr. 1% belki bar ya yarım prosent vardır. Bar yankı onları da deme kemine yankı gedek şolar ödlerini personal ödlerini gelenine duyýarlar da. Onu o tarapan bar sapara yani beylek tarapan barda şolar nazır çıkıp yurdu düzeltmeli değilse de biz çıktık da. Şolar nähilneme o karşılık verirler. Köp bilýärmi diýip başlar o. Sen kim düzeder ýaly ýurdu. Ýene näme biz geçdik ýani şo ýoldan. Şu wagt ýoly açyldy indi o bundan soň gaýtadan geçmäne gerek ýok. Düşnükli bolan ýerleriniň hemmesini kynçylyklaryny açdyk şu wagt. Bundan soň o çykyp bilerler. Ya çıkmasa da şunun ýaly bir zat bardy ne. Yurt düzeler ýöne Türkmen milleti bilen düzelerme ýa-da Amerikanyň bir formasynda bir ýurda birlerme ýa-ni daşyndan göçe, akyl göçü bolýar-da Amerika dowamly.
bir yerli halkı diýilen düşünje ýokdy o taýda. Yani Amerikalı olmak için erkin olmalı, erkin boljak bolmaly, ukybyň bolmaly. Hünäriň yani. Amerikalı bolup bolýar. Gataň saat. Yani şertler, kän bir şerti ýok. Täze ine häzir wagtynda bir reaksiýa bermese bizim milletimiz yitip gidýär, ýöne toprak yitip giden o awtaýdan. No. Millet gitti diýip toprak gitmeýär ha. Onun ýerine başga İyi. milletler çalışýar. Adyňa süpürdüň eýe tapylar o topragyňa da bolun ýöne suwat entek bar. Şonýaly sapara ýani şu gelmişekler bilen satgynlaryň elinden ýurda alyp bilmesek utanç bolmaly. Millet için. Gatsyt ýöne men utunjan däl emine. Gözüm dünýä sana kömek edýär. Yani Tanrım kömek edýär da suwat. Hemme Sonra taraplayın. O sonra da yani oyunuzu elenok entäň bir ýataýyn diýär. Yo neme var sapara o tapawdy ýok. Yani bizim aýtmaly zatymız yani doğru boljak zatlar aýtmaly. Ondan soň aýtmadyňyz diýmediňiz de. Özem bolup bildiğince köp gaýtalamaly biz. Yani ýurda näde düzeljeğini bilýäs. Onun için kadry gerek, akyl gerek. Akyl ýurduň içinden çykmasa daşyndan getirmeli bolýar. Soň daşyndan gelen akyl nemesi isleme üýtgedýär Türkmenistanyň nemesini. İçki guruluşyny üýtgedýär. Ýöne şo taýda zulüm bolmasyn. Ne birentek çağlarda olmalı da täze nesil. O täze nesillere şu birden akmaklara zaýaladandan ondan azragan bolsa Türkmenistanyň şekli üýtgäpdiler ýöne hemme adam erkin bolar. Erkin bolar, öldürilmez, ýok edilmez, izarlanmaz. Şonýaly ýagdaý bolar. Bu neme däl çykgynsyz biz däl çykgynsyz olan halkyň özü. Ýani aýrýarlar bizi halkdan şonuň üçin aýdýan. Çykgynsyz ýagdaýda bolan biz däl başyndan bären biz çykgynsyz ýagdaýda däldik. Şu wagtdan däl çykgynsyz ýagdaýda bolan halkyň özüdür. Düşünseler bu nemeden o paýyny alarlar ýa-da eýdasyny görerler. O düşünmeseler hem Dowam ederler. yarım ýolda ýeterli ýok, dowam edip nire dowam edýär sapara ýitmeli. Şu ýaşaýyşyny dowam eder. O şu ýaşaýyşyň dowamy neme de betbagtçylyk. Dowamynda betbagtçylyk bar. Şonuň ýaly bir neme ýagdaýda dursoň ine şu taýda bir sonra ýa-da bir illeşmiz. Şunça düşündirýäs ýöne näme üçin halk düşünenok diýär-de ine bu taýda bir başga neme bar ine halk diýip bir syýasy bir söz halk diýip ulanmak da syýasy söz bu taýda köpçilik ýa-da jemgyýet diýip ulanylsa ýa-da şol sözler arkaly düşünülse has gowy bolar. Yani halk sözü yalan bir sözdür. Bize ulanýas. Arkasyna bukulmagy mümkinçilik berýän sözler. Ine her kimiň biri Men halk diýär. amanlar berdidir, gurbanlar, şahsiýetdir. Ine şu adamdan prinsipi bolmaly. Şular prinsipsiz bolsa, tesin çıkarmany ýatar, gyrat hüşer. Bu gelende görür. Pozisiýalaryny belli etmedik adam o nol adam diýilýändir. Adam däldir diýilen manyny berýär-de. Yani pozisiýasy ýok adam zanar kayakly. O ýer içer tıçar o geder todor. Adamyň yani ýalňyşam bolsa pozisiýasy bardyr. Bolmalylar. Onsuz
durmuş yok. Siz hayvanla näme tapawdyň bolýar? Yani akıllı bolsamdyk o da o taýda däl. Bir sen bir pozisiýaň bolmaly. Ýurdun ýagdaýy belli. Sen geleceğin belli. Sen çağan geleceği belli. Näme boljak görünip durar. Şu wagtky günü geçýän duýdy uğru adamlar vardır, maskaralar vardır. Sen duýdyň şu uğrudur. Ertir sen çağan duýdyň näýle boljagyny sen gödöňe getirip bilýän. Ne padikde ne şu taýda gerek. Her kimin çağasy var, çugasy var. Onun geleceği var. Şolong pikirini, aladasyny edip bilmeýän bolsaň sen haywandan näme ütköçük tapawdyň bar. Bar milliarddan, yani trilyonlaň bolsun. Haywandan ütköçük dälsin. Agyr sözler bolup ýöne durmuş. Şonu alap. Indi Men ýaňky näme bat aşlygyma çydaman beýirip gördüm. Zatlar düşündirjek bolýar. Geçmeýän günüm bar. indi bu taýda halk düşünenok, ýa-ni düşünmek sözüniň özem ýalňyş. Bir ýerine düşün diýip düşündirip bolanok, aňlatmak bardyr. O aňlatmak sözü dogry gelýändir. Ýa-ni jemgyýet näme üçin aňlanok diýsek, näme der? Indi bu taýda jemgyýetiň aňlamasyny görmek birazrak kyn bolýar. Onu käwagt pursaty gelende görüp bolýardy. Näme geçenki aeroportda bir näçe gezek bolupdy, 3-4 gezek protest ýalak nemeler boldy. Ünseren bolsaňyz ýa-ni may aýyndan başlap biz izarlarymyz üçin neme diýäs, o sizem belki ýadyňyza düşer häzir. Ine şol jemgyýetiň nemesiniň üýtgeýändiginiň alamaty. O jemgyýet köp zat aňlaýar, parhyna barýar. Yer gelende de şoňa reaksiýa berýär, garşylyk berýär, öz diýenini ortaga goýup bilýär. Yani şol iň soňky gezek neme bolanda, gozgalan bolanda aeroportda, İstanbul'un aeroportunda. Şondan bäri 11 uçar goýuldy ýa-da sana ýaz. O 11 Aýdyl ýa, onu goýulýar, goýular Yo bar şu wagt uçup dur, hawa seýrek uçup dur. Şonuň ýaly neme bar? Ine halkyň aňlandygyny bildirmejek bolsaň öňüne alyp bir sany uçar goýup köşeşdirýärler diýýär. Bu ýeterli däl. Uçaram ýa-ni köp boý berse de Türkmenistanyň içi inen bir kynçylyk döretjek ýa-ni Türkmenistanyň içindäki teröristler üçin. Goýmasa da daşynda da halkyň ýa-ni aňlaýandygynyň, ýa-ni jemgyýetiň aňlaýandygynyň üstü açyljak. Şu wagt pikir edýär, diňe men bilýän, men görýän bu zatlary ýanymda görenok diýär. İkisem bir-birinden gizlin görüp ýör. Ýöne şunu gördüňmi diýip aýtsalar, goşulma diýär. Goşulma diýip aýdýar, ýöne giýje gidip ýene de görýär hemme videolary. Şonuň ýalap neme ýa-ni samimiýetsiz bolupdyr. Ýöne şunuň üstü ýoş-ýoşdan açylýar. Ýa-ni hemme kimiň düşünýändigine, aňlaýandygyna, bu zatlaryň üýtgemeldigine ýa-ni jemgyýet parhyna barar. Barya gene yani täzeçe pikir edip başlayanlar kän ýoksyýalak neme däl. Men arada bir 4 tane adam bilen gürleşdik ben neme barada. Şolong düşünceleri bir ýyl 2 ýyl mundan öňe gürleşýärdik da bolun o beýle däl. Şu nemeler barada ýa-ni senin agent diýenler barada urun edýär. Olar öňümlärler da olar kän diýen neme diýär. Şu bildiğin diye kim arada diye şoları etiriye diye de gıdıklap şu taýdy diye de. Olong agent bolmady ya bolmadylygy hiç önemlilerler. Yani şu materiali şolara berýän el var diye ya gurumy var diye ya da bir mehanizm var diye şolar kim diýen.
Hmm. Veya yani pikirler nemeti ütköş. No. Bu zatlar anlatında kim var diye. Köp neme var, soramal, soralar var. Bunu cemiyet edil şonu ýaly edip sorap bilmez ýöne. Ya täsir ulu şonuň üçin günde günaça çykylýar. Käbirlerimiz üçin şol bir zat gaýtalanýan ýalak bolup bilýändir. Yani biz bu taýda cemiyete bir cemiyet işini geçirýäsde. Cemiyet işini geçirmeli. Bu edilmedik Türkmenistan tarihinde. Boşluk, gatulu boşluk. Belki iň soň Göktepe söwüşinde geçirendirler, orslara garşy nädip göreşmeli diýip bir ýygnanyşyp bir pikir ýöreden bolup bilerler. Ýöne şondan bäri türkmenler pikir edip bilen oklar. Bir ara gelip ilkinji ezek edilýär 2 ýyldan, 2,5 ýyldan bäri. Bu bulam gaty gowy täsir edýärse 21-nji asyryň mümkinçilikleri bilen bu hasam çalt we düýpli bolýar. Öňkiler ýaly kerwenden kerwene habar alyp beren okda. Gön alyp bilýär. Ýa Türkmenistanyň içinde VPN bilen girmeli kyn diýerler. Şonda da aňsat da öňki döwürlenen iştirende şol Göktepe söwüşiniň bolan wagtlar bilen iştirende. Etmeli diňe bunu biz etmeli däl. Öňe maýdýas. Diňe bu kanalda edilmeli däl. Onun ýaly bir şertimiz hem ýok. Onun ýaly bir pikirem ýöredemiz ýok. Bu kanal Bilgiňiz bar bolsa bilgiňi paýlaşmaly öwreniň. Size baýlyk getirer, awra getirer, huzur gaýrat getirer. Bilgi diýilen zat paýlaşylmalydyr. O tejribeňiz bar bolsa paýlaşylmalydyr. O cemiyet, o sizin cemiyetiňizdir. Siz ýani türkmen bolsaňyz, türkmen cemiyeti ösmän siz içinden bir zat bolup çykasyňyz, çykmaňyz mümkin näle. Cemiyet şoň awraý bilen size awraýly bolýar. Bilgili bolsaňyz şo cemiyetiň içinde sizin çağalaňyz, artyklaňyz, çoğuluklaňyz gelişmelidir, ösmelidir. Şoň üçin o cemiyet bilgili bolmasy üçin hemme kişi bilenini paýlaşmalydyr. Ine dünýede seredin milletler bardyr. Hemme bilgi paýlaşýardyr. Ödem şo paýlaşmadanam pul gazanýandyrlar. Awra gazanýandyrlar. O bir topar meseleň çözýändir. Bir topar adamlar durmuşy ýeňleşýändir, iş owraşýandyr, saglygy neme diýendir, bilgi diýilen zat. Muna döwlet edýär, hökümet edýär däl. Halk etdi. Ýazır Google'a girin, Google ýa gözleme motoru var ya, search engine. Şoňa ýazyň türkmençe hawa bir bilmedim bir gyzykly bir zat barada maglumat aljak bolup türkmençe dile ýazyň çykmaýar hiç zat. Yani İngilizce çykýar, Rusça, Türkçe çykýar, beýleki dillerde çykýar. Kemine düýün kurulum demezimizde, gepleşimizde o yan bir kepen satya diýsem yalan söýlýär, saparaga diýip ýazdylar biri. Ondan türkmençe ýatdan çykan ok, orsça kepenler kefen diýip ýazsa, onlarça neme çykýar. Yan kefen diýip ýazyp görüň. Onu barmamızdan soğur valamız o an. İşte tabi diye. Yo onu satıp yiyorlar onu. O satmayanların özem yalan diyer. Sonra satmayanlar hem yalan diyor. İnsanlar cın çıkarıp yiyorlar yani. Çağız Bu olmayan gelinlerin cın çıkarıyat deyip onu erkek mollalar çağız olmayan gelinlerin cınını çıkarıyor. Havarınız var mı zatlarda? Yanmayan kependen ne mi o? İyi ansat o şol olmalı olur için. Ne biz şu zatlarla gızıklanýas beýlek zatla gızıklanamjak umuman ýa Google'a, YouTube'a da paýlaşýan ýene de şu jemgyýetiň içindäki şahsiýetler edýär bu zatlary. Beýleklerin peýdalansyn diýip şu paýlaşýar öz arasynda. Yani türkmenler paýlaşanok çykmaýar. Ýekdik çıkıp başlapdyr bar bu önü az yani yetersiz yani bir başlangıç gowy bolýar başlapdyrlar. Köpelmeli, o yerli yerden olmalı.
Yani bir de değer bolup girmeli. Bizim medeniyetimizde yani bilgiyi paylaşmak diyen bir medeniyet yok da, edep yok. Şolar yalak Yok terbiye. paylaşsan köp bilýän mi diýerler Sapara. Onu Sen yani akıllı mı diýersin? o Bilmedim. dil bela diş kala dip o Atasözleri var. Gürlemel değilmiş o dilin belamış. O diýişiň ama. Şon ýaly o bilmedim ýa-ni köpden bäri ulanýan o atasözü ýa soň orslar gelenden soň çykarlan o atasözlerden mi? var. O hem bir millette de vardır oluyor. O gerekli yeri oluyor. Gereksiz yeri oluyor. Şu tayin tecrübe bolanokda. Sapara jemlesegem bor. Oluyor, 1,5 saat boldy. eminiz. Sağ olun, iyileşler, sağlıkta görüşelim. Sağ olun, hemmäňize iyileşler.